Yo, men İşin maşynam. Falan öye barym. Yo tükan yapyldy, ýöne tükan yapyldy. Dogry. Bu gije galdyk biraskem şon Ostat Ýolman live atdy, şo live'da ki senden peýam geldi. Live goýjak bolsaň dedim. Men sonra dedim da. On goýaýyn geleýin diýipdiňmi ödüň? On geleýin diýipdiňmi? Şon ýa-da berýän dedim, on geleýin diýipdiň. Şon diýäýin dedim, ha. Aýdy beýdan beri sualyňy şon gije galdyk, sualyňy basymrak nimesen aýtsaň. Gözde eunçadan maşe bazılarını edebiyat yerler şu aytlarım ki Ostat Ýolman dermoradında mesela nem sualımız var olsa huzuri yerim diyecek yana dige bir edebiyat mı yani etmen diyecek ona on dedemi Hazretten ondan gelende dermorada tamam meyet Ostat Tengli öz faylı savtiyeti var ki men öz fejimde de koydum ki bir muhabbetın başına varsanız meyyeti cahilanize soran şu adam dağa gittim diye de her kim öz işine üstünleyip aile savtiyeti var. On dediğim şeriat diye icazı verse 3 gün diye. O da dem tarzı mustahap gibi icazı verse. Yine hatmen şu üstünne yeme yok ki hatmen bayit bolmalı. Ondan gelende Ostat Tengli yine Erfan Medya diyen bir peyci var ki şolong yemeler koyuptur, akulları mollalar koyuptur. Şonda da demi serahaten elam etmek ki şu demin kavramlaşından dağı gitmelip elam ettiği da şu tada on tennemi şunu taamiyetin emretti var mı? Taamiyete menzurum çıkıyor ha. Hay hakikat diye sadaka verdi diye harcata kalmalı deyip şu kadimki gefinliğin mi? Şu kadimki gurrunliğin. Ostat Tengil tanıtın şu kadim. Ha. Kadimki gurrunliğin diye on temi kâde cedidlekte tarihın 6 aydır 7 aydır. Şu cedidlekte de ne mi diye? Erfan Medya diyen bir peyci var. Eğer göstersen şuna tavarsın ki şu kavram başından sonra dağılmalı gitmeli yani aydıptır da. Onu aydıptır. Taammiyetiyem aydıptır mı? Taammiyetiyem iman deyipmiş. Böyle şu taammiyetinin gurum joda mesela aytıp koyan şu kavram başından dağılmalı gitmeli yani şu kavram başından dağılmalı diyendir ama hop kavram başından dağık gidin taam iman taamın muşkulu var deyip täsirlikde deyipdirim şonu men şonu işaret edipdir mi? İşaretmendir dem? Öz fayda savtiyetinde bazı o kadimiýetinde. O kadimiýetinde bolsa men sana jogap bereýin. Elen Ustad nimen adı nemedir? Ustad Aziz Mevlana Muhammed Ömer Serbazi'nin kitabı var. Ben sana vurkeleyin elen şonu. Kitabı elen şu Mecalis-i Kutbul Irşad. Şu Mecalis-i Kutbul Irşad'ı anırdan bir tane kitabı var. Şemşir-i Burran deyip. Şemşir-i Burran'ı menne yok. Şu Şemşir-i Burran'ın içindeki yalanlarda bilen şu fark ediyor. O taýda diýipdir, men nedaý gaýyby kabul etmeyin. Bu täze çap bolupdyr. Näwede çardy, näwede sede çap bolupdyr şu. Öýde aýrylypdyr haçan kadar. Ýöne kitaby täze çap bolupdyr. Munyň içinde nedaý gaýyby kabul edýänni. Ýene bir kitaby var. O Şemşir-i Burran'dan soňra derwagt çap bolupdyr, ama Ostat Ýolman da diýek ýa Şemşir-i Burran soň çap bolupdyr diýe. Onu diýe, onu nedaý gaýyp dogur diýe. Ama Şemşir-i Burran'a soň rally diýeli. Ama bunun içine dobara teyit ediyor. Necre oluyor? Ustad Mevlana Muhammed Ömer Serbazi, Ustad Ýolman'da pirleri, kadimki pirleri bir gefek kitabın içinde mektup edip gefini deyip pesalye. Bizim ustadımız ki hala bir mevzunun üstünde, bir meselenin ordunu nezar-ı fiqhiydi bir de atmış, inni nezar-ı fiqhiydi uğurluptur. İradı var mı şunun? Eğer iradı olacak bolsa, evvelin neferi ki irad almalı biz, bayet gelip Mevlana Muhammed Ömer Serbazi rahmetullahi aleyh ki öz kitabının içinde bir meseleni aydiye yerinden pes alye diye men canımdan korkup şonu yazıptım diye. Hop onu adına şu kitabı ki yazıptır, canımdan korkup yazıptır onu. Mecalis Kutbul Irşad'ı ki canımdan korkup yazmandır ki.
Bunu öz ihtiyarına yazıptır, doğru değil mi? Cildi 2 dosiyam bar mende. Bunun içinde tayid edipdir. Alan şu matlam bunun içinde bir zat diyor, onun içinde o kitap Şemşir Burran'ın içinde başka zat diyor. Sonra bu delil bolup bilmeyek ki bir nefer mesela nazar fıkhi öwed bolanı delil ber in bolup bilmeyek şu adam iştiva etsin ya mesela bir ilm bolsun. Eger şulullu delil ber in mevarit bolacak bolsa evvelin nefer iken naqd varit Ustad Mulevi Muhammed Ömer Serbazi rahmetullahi aleyhi naqd varit. Kename çip şunu yanıqim geplerini öwedipdir. Bu bunun cevabı. İnetin taamiyetiň jogabyny aldyň bilen şu mowrutda. Men bir zat aýdym, şu Mevlevi Ömer Serbazi rahmetullahi aleyh şu taýda dämi delili inkidamma pesalypdyr şu gemresini delilini şonu delilini şafa sadet aýdanlar da kitabyna. Doğru değil mi? Aýdy kitapdy. Aýdypdyr değil mi? Şu matçı aýdyp oturan kitabynda. Der asl sana aýdypdyr. Aýdyňlar. Kitabı Şemşir Burran, men sana alan jogabyny bereyim. Şemşir Burran kitabi ki evvelin kitabi ki ýazýy Ustad Mevlevi Muhammed Ömer Serbazi Şemşir Burran. Hop. Son gelýän haýdy kitaby ýazýy Tebessül we Nidaýy Gaýib. Tebessül we Nidaýy Gaýib ýazýy. Amma Ustad ýolmadagy näme diýe Tebessül we Nidaýy Gaýib diýe evvel ýazypdyr diýe, soň Şemşir Burran ýazypdyr diýe. Näme çip merdum bawer diýe çon evvel çonki Tebessül we Nidaýy Gaýib evvel çap boldy. Şemşir Burran soňrak çap boldy. Merdum şöyle mukadiyeli. O Şemşir Burran'ın içinde tarihi intişar fakat gurukly. Yazılmandır haçan yazıldı deyip. Fakat bir zadın üstünden bilsen bolýar ki Şemşir Burran ilki yazılıpdyr. Tagaridin üstünden. Üstünde ulema-i Diyubend'in tagridleri var. Tayidiyeleri var. Hop. Çok ne da Şemşir Burran'ın içinde. Elal men ekkel diýseniz ekkelip görkezýän Şemşir Burran'ın içinde tayid edýärler. Mutalliq bi salih. Şonu men bir läs ekkeleyim. Şemşir Burran yine geldi. Yine. Alam şunu men fakat daqiq goraýyn taryhy näçe diýersiň aglymdan iştiwa çykyp birden. Mutalliq we salih. Bir läs men şonu tapaýyn. Yine. Mutalliq we salih muderris ve nazim Darul Ulum Karachi سال 1398 هجری قمری 1398 تا چند مولیو الان 1440 خورده ای 40 خورده ای المليون دول خب Şemşir Burran yazılıptır şu vakt yazılıptır inne tevessülün daýy paçan yazılıptır meş tevessülün daýy alan şay tapman otyn ajap bir da pimişi oýdum malına da pimişi oýdum malına gerek var inniş tebessülün daýy paçan yazılıpdyr. Onu ýem merkebeýneler. Tebessülün daýy ine. Ine. Sale 1381 çap bolupdyr 1381 1381 çap bolupdyr amma basımrak diýen soňrak ýazylypdyr o kitap Şemşir Burran'yň soň amma Şemşir Burran ine biýem Şemşir Burran kyn werkezmendirin bagyşlan usra edýän sizden Şemşir Burran werkezmendir ine biýem Şemşir Burran تغییر yazılıpdyr kimki muderris ve nazim Darul Ulum Karachi yekum Zilqade 1398 hicri doğru değil mi? Yani inke kitab-ı Şemşir Burran evvelki aqidesi Ustad Mevlevi Muhammed Ömer Serbazi soňrak gelýär aqidesinden qaydiýa soňrak gelip aqidesinden qaydiýa asl haqiqaty bilýär asl haqiqaty bilip gelip tebessül we nidaýy gaýib ýazýar. Tebessül we nidaýy gaýib ýazýar gelip amma esatide kiram Ustad ilmi bilen Mufti Merdani muny kabul etmen merdumu yalan zady waqy berdiler. Yalany waqiýetin ýerine waqy derwaga jelwe berdiler.
Näjile inki aga nime adynam Şemşir Borasoň ýazylypdyr diýip derhal ki eslen böyle değil ve ustad nime tevessülün daý gaýby soň ýazy. Tevessül bilen daý gaýbyň içinde towzi bermendir. Sen diýen towzi beripdirmi diýen? Towzi berendir de diýen men şunun hatyryna agydamdan öwrüldüm, plan etdim. Ýok, towzi bermendir. Tevessülün daý gaýby näçe asry okyp çykdym. Näçe asry okyp çykdym tevessülün daý gaýby. Bimari musri diýip edamasyny bir risale ýazy. Bir yerde towzi bermendir. Men şunun hatyryna agydamdan gaýtdym diýip. Nazar faqih öwrüldüm. Teňil tanaxunum şu. Şo diými Mawlana Ömer Servazi aýtmalylar, men şu dälaýle bilen şu hazır we ýani nedaý gaýyp morady towzi berdim. Indi diými bir dälaýle bilen nädämi şonu esel ýani aýtmalylar şonu. Meselem isra aýtgandy. Şonu ýani saatlar aýtmaly bolar abelakara. Şonu aýtmandyr. Elen şonu aýtmandyr. Birem gurrun bilýän näme? Gurrun şu taýda Mawlevi Muhammed Ömer Servazi elen tevessülünde gaýbyň içine şu agidany kabul edýär. Mejalesi Qutbul Irşadyň meselen gel ustad Ýolman gepi dogry diýjek bolsak, ustad Ýolman gepi dogry diýjek bolsak, Assalamu aleykum, hoş gelipdirin. Ustad Ýolman eger gepi dogry boljak bolsa, bu kitapky soňrak ýazylypdyr Mejalesi Qutbul Irşad. Wa aleykum assalam. Wa aleykum assalam wa rahmatullah. Bu kitapky soňrak ýazylypdyr. Bir läse dur dogonum. Bu kitapky soňrak ýazylypdyr. Munda dobara aqidatynyň gaýdypdyrdy. Yani evvel bir aqidet varmış, soň tövbe diye dobara başka aqide diye, dobara Mejalesi Qutbul Irşad'da başka aqide diye, Tebinul Kur'an'ın içinde şu aqidesi var. Tebinul Kur'an'ın içinde şu aqidesi var. Hop indi sen bir de şunu cevap ver ki sen intizarın vardı ki teňil tanaxun taksir hafizahullah gelip merduma towzi bersen, merdum men şu dediği bilen gelip men nazar fıkhim öwüz boldu. Men öwül plan ýerim, inni plan ýerim. Derhali ki bir adamy ki özüni pir bilýär, murşid bilýär şey etmendir. Bir adamy ki mufassir diýeli, şeyhul hadis diýeli etmendir. Hop bilen muny teňil tanaxundan bir irada tutup bilmek. Asonno. Ýok, men irada tutýanym, ýani men delilini sorajak bolýan. Am ýene bir zat barda, Erfan Media diýen bir page bardyr, diýip görýän gördünmü şonu? Hawa? Erfan Media. Şoň içinde de dämi defne meýet bir bagş goýupdyr ki, bir suret kitabyndan bilmeýän. Şonda da aýdypdyr da gabryň başyndan ýitdir, dagymal ýitdir. Dagymal ýitdir, amiyet email däl diýipdirmi şu? Gabryň başyndan dagymal. Hop gabryň başyndan dagyp şaýat gelip aşakda gabryň başyndan dagyň diýipdir, öýe girmäň diýipdirmi? Ha, meselen biz şu matlan gabryň başyndan dagymal bolsa, gidýek gömýek, gelýe sadaga. Ha? Gelýe aýa şu sadaga gelmäň diýipdirmi? Taamiyet iýmäň diýipdirmi? Dağı her kim öz işine etsin diýipdir da, işine etmeli bolsa ki dige näde sadaka iýmeli. Şu taýda dağyn, şu taýdan şu gabrstandan dağyn diýipdir. Dogryda şu gepi diýipdirdim, biz sirahaty söze wakyldy. Asen taamiyetiň morduny gurrun etmendir. Taamiyetiň morduny gurrun etmendir. Men şu matlam kitaby bar bizim elimizde, Ustad Teňil Tanaxunyň. Şu matlam weň urdyýan bolmasa şu mat haýyp git, özüne weň urardym bolmasa men. Takdir senin aqidan şumu diýerdim. Şunu zenda adamlar. Haberim yok. Sen Peyci Erfan Medyan'ın getirip kaçırmadın. Sen Peyci Erfan Medyan'ı ege Müslüman doğruluğumuz görürseler kısmet meyyette kavsal okuyturlar. Şu taada kavrup tozih veriptir. Ondan gelen yeni bir mevzu ki açık olyanım. Şu cevabını aldın mı şu bahsin sen? Men bir bahsi tamam edik geçelim. Cevabını aldın mı? Men bir taze tahsil etmeli olyanı. Yani yeni bir açık olyan sana Hacnevit'ten aziz. O da ki biz yani azlahazı niparçı yani tamamen meyyet eftem gurumları diyecek olyanım aya azlahazı iktisari de şundan ama biz öz aklımıza rücu ettik. Eğer şu biz tamamen meyyet betene eftem bergüzar etmeyeliyiz. Ama tarafıdan kavrum başında gömyet, saytiyet var beriyet zamanı bir un beriyet da kazandık o. Ondan meylekten biz karipları verecek. Sadaka hiçbir ecbari yok. Karşılık gefin arasını tavsiyelerde ağaya subek. Sadaka hikim ehli sünnet vel cemaattan hikim diyme taammiyet ya hamun ishal sevap ber mordegan ecbari ve elzami değil. Elzami yok. Men şu matlam öz daim ötöňüjem aýtdym şunu. Ötöňüjem men daim diýen bak şu her halam. Daýdamyň äri ayrıldı. Şu ben dokudan ayin tutmadım. Benim bir muhim değildi.
Yani tutanmız bilen tutmanmız bilen yani hukman tutmalı tutmasan sen falan bolarың diye oturan gurrun yok. Şunu aytjak bolýan sana. Bir iradi yok. Tutmaň. Garip adam mı tutmasın? Her kim başarıya mı tutsun? Biz deyip bilmeyek. Çon bir zat bir garip adam şayet özünü hukman tutmalı mı kadip şonun hatırına gelip kullen tutmaň diýýler. Yok gelip merdumu doğru tepkini deydi. Allame Tufi rahmetullahi aleyh näme diye bir zat eger ihtimal hatasy bolýan bolsa diye bir zat eger ihtimal hatasy bolsa bir aqidaň niye şonu gelip merdumu o suratda tepkini deyliň niye doğru suratyny aýdyp bereyliň niye ha alen taammiyetiň bir diýip bilmeyek çon ihtimal hatasy var kullen aýryl diýip yok o diýip tepkini diýip merdum siz eger taam berseňiz şu aqida bilen berinki şu niýet bilen berinki şu ölüň ruhtuny bir hayriyetin, menfaatiyetin, başka bir ilzami gelmesin. Pulunuz yok mu? Tutmaň. Pulunuz yok mu? Etmeň. Ha? Hukman şu iş edip durmaly däldir ha. Öýüňize ilzam et gelmeň ha. Şunu ýa-ni kyndyysam tamam. Başka gurrun yok. Men abi fıkhym gerek bolsa men abi fıkhymdan ba elhamdülillah. Burzak barda mutasibana bizim jamamyzda şu bir tory bolupdyr ki va, meselem tarap bahar 3 gün bermese, 7 gün bermese bir forum dämi kesreşen bilýärler şonu. Baýa da baýa 3 gün bermeli mi kadýarlar. Derhal ki va biz şu başaryat azlaz iqtisadi şumat emma biz 3 gün bermeýle aslen. Bir gün bereýli ýa mesela aslen kullan bermeýle sadakany. Sadaka vermek icbar diýär. Bir zat icbar dälkin men şumat diýdim. Ben de Huda azap çekmesin diýip azap çekmesin diýip näçe kabryň içinde evvelki gijelerini İsa'l sowab diýen qariyat gelýän, ahunak gelýän, Qur'an okudyň, keşo bende Huda azabyndan azalsyn. Hemin, başga zat ýok. Başga bir delil ýok. Men şunu merduma düşündirjek bolýan şu matdan bir zady. Sen şunu seyip edersin inşallah iştirak düşündürme gerek ki merdum bilýeli men düşündiren de onu da men bir zat merdumu düşündirelim diye. O da şu ki biz yani elzama yok şunda icbar da yok. Besbena biz näme diýeli? Geleyli şu bir elekiden şu harcet çık bolýar şunu ýarak murda. Milyon näme harç bolýar ýarak murda. 3'ü diye, ay diye, 40 diye, 100 diye ve mutasibane de şuna hey wara iltizam etýärlik ki baýat şu bolmaly. Hop, bende Huda diýmän berge ýerýär şunu ýanak tut diye. Men diýjek bolýan näme? Tarapy mugabil gelsin ve janki 3'ünü 7'sini ýerine aýt tutun. Aga şu pulu gelsin bende Huda seratan bar. Pulunu tapmandy, daru derman tapmandy. Gelsin şoňa harjatsyna nämeden çimdenme gelip dämi in hemet dok milleti dämi üşürýärler. Derhal ki şondan başdan birden anardan garip geldi, özümle pulum bilen şahit garip geldi şoňadan kawup gördiler. Git dediler. O mege garipden çym sadaka berilmeýär ýa faqat başlaryň. Mana diýme. Mana mesela bir ýerde garip gelipdir. Men önanasym gelmeýär Türkmen sahraň içinde men çon türkmeni tanýanyna şonuň hatyryna diýen. Önanasym gelmeýär Türkmen sahrada bir ýerde bir taam berilsin, gaza bişirilsin, bir nefer kapıdan gelse oyum ölü. Kapıdan gelsen sen git gelme diýelim bolsun. Men buna önanasym gelmeýär hakykaty. Bağışla, yani men önanasym gelmeýär. Hala bagyýatam bolsa men kabul edesim gelmeýär. Amma egerim bagyýat bolsa bir guşa kenarda bir nefer bir iş edipdir. Delil ber icma bolýarmy? Delil ber kull bolýarmy? Bir nefer bir qıraqda bir iş edipdir. Delil bolýarmy ki şu hemmedik türkmenler şunu ýanak ýürekleri gaty bolsunmy? Türkmenler ýürekleri gaty däl. Hatta bir zenane geldi başlaryň. Zenane geldi, dur zenalarla. Yani Türkmenler ýürekleri şundan gaty diýjek bolýarmy? Nahar getirecek, nahar ekecek bolu bilen başta qaplama getirip bir çizik qaplamak içinde 3-4 nefer nahar sığıya yazdım diye. Şu qaplaman getirende de men qaplama koyup vermediler. Bar git dedi, akıt dedi bu qaplaman. Yiyecek adam özüm oturdu iyi dedi. Qaplamanı men doldurmayan dedi. Emma ne zaman aytıp ben eger şu däme qaplama doldurmayan. Şayet bende Hudalar sadaka tutup durlar. Adam kän gelendir. Adam kän gelendir. Tuban sadaka kän bişiripdirler. O ezafa degeni sonra. Yine bir zat iki ayçık bolýan. Şu elen özi senin diýen zadyň sen bir zat şununla delil bolup şu delil bolup bilýärmi şu tutulmaklygy irat bolsun. Çon imkany bar bir nefer araga çykyp namaz içdin. Biz diýek merdum kullen namaz okymy diýelim. Bir nefer araga çykyp namaz okyp dur. Näme repti bar merdumy? Näme repti maňa?
men doğru suratda şunu tutacak bolýan, bize näme repti bar? Biz doğru suratda anjam berjek bolýak. Resul Ekrem'den hadis var. Resul Ekrem diye sahabalar soraşýar, ey Resulullah, biz ölülerimize şunu yani qim hacıga diýek, näme diýek, falany işe diýek, namaz okuýok, Kur'an okuýok. Şu bolýarmy bolmaý? Resul Ekrem hukman şu bolýar diýe. Ha? Hukman bolýar diýe. Göze Bilen şunu yani qim. Men hem açık olayan Hacnavitcan, men hem açık olayanım şu mesela 7 un tutulya, 5 un tutulya, şuna bir qowedip jayguzin tutup bolýar da biz icbarada, elzamda da aynı o jayguzinde ittifagan Türkmen behterin işe diye. Behterin işe diye sadaqa tutýar. Näme çip men sana alan diýeýin şonu. Näme çip şu duňun diýeýin. Hazreti ya Muhammed Ahun Nezeri Rahmetullahi öz zinanatı ayrılanına şu diyemme 3 un tutup da şun sadakasında oradan ayı, 40, 100 heftesi onu aslen tutmanlar yarcanahum. Hatta koda ya Muhammed Ahun Nezeri Rahmetullahi de ayrılanına öğlenme 3 un tutulur çadırı. Şimdi dervara 3 un neyemle verecek yani näme diye Resul Ekrem'den sadaqa, Resul Ekrem'den hadis var. Resul Ekrem'den hadis var aydiye. Dinle näme diye Resul Ekrem'den hadis var. Näme çip Türkmenle qaza berýärler, näme çip puluna kidip bermeýler. Näme çip qaryn doýurýarlar, näme çip su berýärler, näme çip kulata taam berýärler. Delili näme? Delili şu. Resul Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'den soraşýarlar, behterin sadaqa näme diýerler. Behterin sadaqa näme ya Resulullah, men sadaqa berjek bolsam diýerler. Resul Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem hadisin içinde aydiye, hadisem kitabı Şerhul Aqaid sefeyi 250 için öylesen Badır şu tayda. Şu tayda geliyor aydiye ki Resul Ekrem behterin sadaqa bir susuzluğunu yatırmak, açırlığını ayırmaktır diye. Behterin sadaqa şudur diye. Pes onu gelip Türkmen'e bir daha diye ki Resul Ekrem şu behterin sadaqa deyip dur. Türkmen'in resmi şu. Behterin zada Resul Ekrem diýişi yani gidip otyr, anjam berip otyr. Gelip biz näme üçin behterin zada öwre diýdi. Sadaqa iki afdal bolupdyr. Hadisin içinde gelýär, afdal haýsy berse afdalrak diýe. Resul Ekrem su vermeklik afdalraktır diýe. Susuzluğun bir susuz adam susuzluğunu yatırmak afdalraktır diýe. Mada sukan tuğramanı. Mada sukan yani emma den qaryn doyurmak moratda susuzluğunu yatırmak, qaryn doyurmak. Hop, susuzluğunu yatırmak, qaryn doyurmak. O şuluk afdal diýýär. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem oruna garip gelmişdi orada mı? Hop, kullen sadaqa sana diýe afdal sadaqa näme? Şu afdal sadaqa diýe. Bilen şu iş edi otyr. Sizin iradyňyz näme şu? Iradyňyzy bize di. Bize näme isleýiňiz? Näme delil isleýiňiz? Ostat ýolma alan şu mekruh tehrimi diýip otyr. Bağışla mekruh tehrimi diýdim işte. Haram diýip otyr. Her kim taamiyeti haram diýe. Yani näme? Kim diye? Nereden diye? Delili var mı? Bizim delilimiz var. Öyle Allah'ın hemen Usta Kur'an programında ne mi diye? Baba bizim delilimiz var diyecek olduk diye Molla Ali Kayri'den İbn Sina'nın Müslümanlığına delil okuyor diye. Bizim şunu diyecek olduk ki diye bu bizim biduni delil geplemeyek diye. Bizim şunu yanıqayım. Bizim biduni delil geplemeyek. Sen delilisle men sana delil yağdırayım fakat kellandan taamiyet 7 gün fada 7 gün sadaqa bermeklige men fuqahalardan sana delil ekleyin. Fakat delil Allah Teala demek göze Kur'an Mecid'in Sure-i Münafıkûn'da ayet da ayet 10 bilen yazatına. Sure-i ayet 10 ve yazatına ayet Euzu billahi mineşşeytanirracim ve enfiqu mimma razaqnahum min qabl en yati ahadakumul maut. Qabla zinki diye infaq edin diye qabla zinki ölüm sizin yanınıza gelsin diye da. Ölümden sonra deme şu ölmek kadar bir sen alam mefhum muhalif alwatirun. Şunu bilmeyen sen. Mefhum muhalif almaklık doğru değil. Aldın. Yo men mefhum ayan ne mi okudun diye bize. Ayan ne mi okudun? Yani biz yani ölmek kadar sadakamız versek qowrak da doğru değil mi? Mefhum muhalif aldın. Yani ölmek etmedi. Mefhum muhalif aldın. Bizden evladı salih galiye o polike beceriktir, o mescidike beceriktir. Şula bizden galiye hop. Biz megi etmeň diýek mi dogan? Bizim etmediğimi sen diýir wagtyň et. Gurrun şu bir nefer ölenden soň şoň sadaqa berýär. İşte var şu iş aya. Bir nefer ölenden soň sadaqa berýärler.
Sen elem bir delili okuyan Kur'an'dan kıldır. Allah Teala deyipdir, "Aga ölmençäňiz sadaka berin, malyňyzdan, rızkyňyzdan sadaka berin" deyipdir. Hop, bilen bunu kabul edýär. Kim berme diýem. Sen elem mefhum muhalif aldyň diýen, sen ýok, almadym diýen. Sen şonu okuýar ki merdum diýen, merdum ölmençäňiz şu işi etseňiz, ölüňizden soň faydasy ýok diýjek bolýar. Derhali ki hadis var. Resul Ekrem diye şundan nef etiye diye ölülere diye. İsa aleyhisselam'dan diye. Ha? Şimdi siz iradınız diye şu matlan bana. İradını diye. İrad ondan ne? Ona aydama atmanız. Yöne diyecek delil neme gerek size? Delil neme gerek? Delil aya size taam vermeklige gerek mi? Ha, size mesela biz şu matlan neme delil gelmeli? Aya şu delil gelmeli. İmam Hasan ve İmam Hüseyin şu demi radıyallahu anh nemeden çimden öz yemeğimiz ayrılı deyip dem sadaka vermektirler. Şu muğdu vermektirler ki Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ayrılı deyip sadaka vermektirler. Doğru değil mi? Alem şu tadın nefi ediptirler mi aya? Yok, ben diyecek olan göze neymiş Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ayrılı deyip 20'den salger tutmaktırlar. Resul-i Ekrem'in vazı sözü var. Bir zamanı ki Resul-i Ekrem'in sözü var. Ve Resul-i Ekrem zamaniki mübarek ağzından çıkıptır şu işi edin deyip yine hadis badi otin. Hadisin içinde ne may diye dinle kovatta dinle. Hadisin içinde ne may diye. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem kimden rivayet buluyor? Sa'd ibn Ubada'dan rivayet buluyor aydiye tehkik şuldur diye. Allah Teala'nın Resulü tehkik Ümmü Sa'd diyen adam Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'nin soruşuyor kider vaga afal bolan yankı hadis, afal bolan sadaka näme bolýandyr diye Suudiye ýygynyň edamy berýär. Ýygynyň edamy berýär aýdýa. Ýygynyň edamy berip aýdýa, "Ey Resulullah" diye biz diye öz ölülerimiziň tarapyndan niye haja gidýek diye. Öz ölülerimiziň tarapyndan niye haja gidýek diye, dua edýek diye. Öz malymyzdan bagyşlaýak diye. Aya şoňa peýdasy barmy diye. Resul-i Ekrem'den soruşuyor. Resul-i Ekrem yılından cevap veriyor. Tahkik şuldur ki diye hukman şunun faydası var diye. Hala ibaret şöyle yadıklı. Tahkik şuldur ki diye hukman şunun faydası vardır diye. Doğrudur. Resul-i Ekrem'in mübarek ağzından çıkıptır. Şu iş etseniz peydası var. Sen niye Resul-i Ekrem ölüme şu iş etmendir diye. Bu delil olmayan. Hadisini kabul etmek ki doğru değil mi? Hadis var. Doğru değil mi? Özü sahih hadis kabul. Aya şuna işare edipdir ki şuna salger ya yedisini ya qarqını ayin tutmak deyip işare bolmandır ki daha da sadaka deyip işare edipdir. Sadaka deyipdir. Berekella sadaka deyipdir dem. Sadakan näme şeraýaty var? Men sana deyip bereyim. Sadakan näme şeraýaty var? Sadakan näme şeraýaty var? Sadaka näme diýelim? Men ine hadisini içinde geldim. Malyňdan sadaka berýän niye? Ha? Ya bir ibadet enjam berýän niye? Cevabını vereyim de. Sen nefiye delil et gelmeli ha. El beyinetu lil muttei. Sen muttei min muttei del. Sen muttei ki biz iştiva diyek. Sen muttei ki şudat yok diyen. Bir entamları otuyoruz. Sen muttei. Sen cevap ver yanında. Sen muttei. Berekella öldün diye oturuyorum ben sual soruşuyorum. Sen sual sen muttei de. Sen şu hadisi işaret edip de ki yedisin vermeli, ayin vermeli, yüzün vermeli, tarkın vermeli. Delil beraye in sanaydı o tinle usulda doğun. Delil beraye is ve delil beraye in ki bir işi Resul-i Ekrem et diyen bolsun gerek değil. Delil beraye in gerek ki etme diyen bolsun şunu. Bir Resul-i Ekrem'in bir işini bir iş ancak beri oturup sen diyen hani Resul-i Ekrem şu işi ettiriptir mi diyen? Maşin mi oturuyor? Resul-i Ekrem şu işi ettiriptir mi diyen? Sadaka verim oturuyor. Bir yerde Kur'an okuyor oturuyor. Ey dağın başında ne ki olurdu Resul-i Ekrem Kur'an okuyor deyiptir mi? Nerede etme deyiptir? Biz şu etme diyen yerlerini etmeli değil. Dige et diyen yerleri azat da kalanı. Biram sen delilek gelmeli. Ben elem sana usuldan delilek geliyor oturuyor. Diyor oturuyor sana el beyinetu lil muttei yine manisi. Manisi çünkü sen muttei sual soruşu oturuyor. Sen muttei. Sen delilek gelmeli bana şu iştiva deyip bir tane delilek gelsen vermeli buna vermeli. Yani sana kun takdir var. Üçüne çelim bir sadakanın bir de sorup koyun. Üçüne çelim takdir canı sadakanın beriyerler. Neymiş için ayin vermediler, yüzün vermediler, yılın vermediler. Derhal millet vaat vermeli. Başta dur. Kim millet vaat vermeli? Kim millet vaat vermeli?
taraflar Kim diye taksir bayat vermeli? taraflar vermeliler. Doğan biz sana ne yanıcı men sana ne mi dedim? Men sana yanıcı demedim mi? Yanıcı kulağını aç, yanıcı sana ne mi dedim? Yanıcı sana dedim ben. Ay Doğan kaptaldaki sen bir iki dakika dur gefim diyen ondan sonra geple oluyorum. Men sana yanıcı dedim. Men sana yanıcı dedim. Ki biz elzamek gelmeyek. Men sana özüm misal vurdum şu arkalem dedim, tutmadı dedim, sadaka dedim. Şoň ayın tutmadık dedim. Taksir ken tutmandyrık değil mi? O taksir ken tutmarmydy? Itfagym belli diýip biz ilzamek gelmeyek şoňa. Biz şu bir zady diýmek ki hukman şunu tutmaly diýip bizim mäkem duramyz yok. Her kim tutsa tutup bilýär, tutmasa tutmaýar. Ollay ki şunu mäkem tutýarlar, baýa tutmalydyr, tutmasan günah diýip iştima diýerler. Menem onu adam göremok, sen görüp durýarmy? Sen görüp durýarmy? Isbat et şonu. Sen görüp durýarmy? Isbat et. Ondan sen bir kitapdan geple fakat bolýarmy? Birim kitapdan geple. Şu makbule kitap bir Türkmenin edebiyatynyň işleri kitapda ýazylmýar. Mesela ne? Hayfı verdi. Türkmenin hayfı verişi. Hay men sana wa'de bergen Allah'a qasam, Allah'a qasam. Wallahi billahi tallahi. Wallahi billahi tallahi. Şu zatlar iken men aqidam bar we sen diýen şollar hiç birsine kitapdan delil tapmaryn diýen birsine eger sana delil kelip bilmesen Türkmen edeni işini. Türk näme edeni işini? Şu diýen zatlar näme diýip? Di bol. Di. Men özüm dämi göze tahammiyet iýmedi adam da taham. Diýen buralar elçek. Şu diýen feiller diýelen yek. Delil getiren göze näme delil dämi tahammiyetine bar. Subahcan. Bu evvel şu diýen zadyň etdiğini evvel sabit etdiğini diýdiň. Türkmen Sehrada diýdiň. Edilen işle hiç yerde kitapta gelen değildir diýdiň. Sen evvel şu işleri ýeke sanaýly näme? Ýazylmar diýen. Hoşu işler sanaýly. Evvelin iş näme? Näme işe diýip ki şu ýazylmandyr. Di şu işi. Ýazylmar diýen menda melek ýazylmar Türkmen Sehrada boljak. Türkmen Sehrada edilen işle diýen hiç bir kitapta ýazylan değildir diýen. Sizin hep bolup oturýar. Ýazylmar diýdim, gawjatda gulas bolajak men ýazylmar diýen aýynda diýen Türkmenli näme dämi ýeme resmi rusumatlar edip ketýän. Şumak edip resmi rusumatlar men sana delil etgeleyin idim beraýyn ki delil etgeleyin idim. Sen näme aýtdyň? Sen aýtdyň ki Türkmeniň edeni işine diýdiň. Hiç kitapda delil tapylmar diýdiň. Türkmeniň edeni işine diýdiň. Filmde Merdum Moýerli. Hatman sebep bolýar. Şu taýda sen şunu aýdýan. Türkmeniň edeni senden soraşdym, näme Türkmen işe diýip diýdim. Şoňa delil ýok diýdim. Birsini diýdim. Han diýden Türkmeniň näme işe diýip ki biz Türkmen Sehrada şu kitapda ýazylmandyr. Birsini diýip men şoňa delil tap bilmäýin. Arap hem sıfır ýazýar hop. Mesela 3'üdür aydır 40'dır işim yok sıfır ýazýar Türkmen. Öz mentegamyzda gördüm men. Özüm tahammiyet ýene adam ki aýtýan ki hop şu sıfırda näme goýýarlar? Mouz goýýarlar, portakal goýýarlar, ýene birak goýýarlar. Aga başda otadana mouz ýýärler, içýärler gitýärler. O başka bende Huda garip oğlum, zat oğlum onun başına sıfırında varanlar. Tarafın başında mouz yok da sıfırında. Näme gelir şurada? Ay haram ölmüş de diýämi mouz goýmapdyr diýer. Ay diye mum diye sadakası kabul adamın müşkülü var. Bağışlamalı diyen sen tanan adamla o adam değil. O bir de repti yok. Sen tanan adamla o adam değil. 60 adamla o adam değil. 60 adamla o adam değil. Bir nefer bir edebiyetiye delil bir iştiba bu da ne feil oluyor mu? Bir nefer eyde fitrde geliyor bir iştiba işi diye. Bir nefer eyde fitrde geliyor bir iştiba yanlış işi diye dinle. Eydi fitrde bir nefer geliyor yanlış işe diye. Şu eydi fitr tutmalı değil diýmelimi? Bir nefer eydi fitrin içine mes geliyor. Inneden bäri biz eydi fitr berguzar etmeli değil. Näme çip? Şon bir nefer mes geliyor. Senin oğlanla şu ittifaklaşıptır. Bizim oğlanımda düşmeýdi oğlan. Ara gözüme döneyim. Cenanlı da başladı. Gıybet etkiler. Bir gün otururken ol hemsayemini gıybet etkiler. Ol hemsayemini gıybet etkiler. Fakat meclise gıybet de şu taati. Meclise sadaka bolýar. Gıybet de bolýar. Men diýjek bolan şu pul ýekden şu meclise berýän pulumuz biz ýa-da gıybet bolmaýan ýere beramiz da
şu ilzama de diyorsun, icbar de. İlzam değil. Ama sadakani sadakani ben sana öyle misal vurdum. Sadakanın behterini bir susuzluğunu bertaraf etmektir. Sadakanın behterini bir neferin karnını doyurmaktır deyip ben sana hadis ekkeliyotayım. Şunun nema ölünde de hem yedisine ayetine ne mi düşündürecek bunu? Berekallah. Şunu soruştum. Evvelden şunu soruşurluk aga siz 7 gün içeli ve aleykümselam doğanım hoş gelip durun. Evvelden şunu soruşurluk aga siz 7 gün içeli taam berýäňiz. Näme deliliniz var? Evvelden şunu diýerler. Dinle näme delilimiz var eger biljek bolsaň. Allama Hazreti Allama Mehtum Abdülvahid Essendi Siyustani öz kitabynyň içinde Fetavai Wahidi diýen muşahhas fetava kitap. Aýdýa içinde. وفي العقائد السنية كانوا يستحسنون أن يطعم عن المؤمن 7 أيام من يوم دفنه انتهى وهو أيضا يؤيد استحباب إطعام الفقراء ولو في يوم الدفن أيديتنا وفي عقائد السنية كانوا يستحسنون درواغا يخشي اشتغن دي طعام برمكلغن برنفر أيرلان gününden şu defin olan gününden ile 7 أيام 7 gün çellin diye ve yılından ne diyor ve huve aydan ve yine şu iş diye yuayyidu istihbab it'amil fuqara mustahab görüldü diye şu tarzda taam pişirip fuqaralara vermek diye velev fi yevmid defin hatta eğer şu adam dervaga defin olan gecesi olsa defin olan günü olsa diye 7 أيام 7 gün içelin taam vermeklik mustahab görüldü diye. Näme diýen şoňa näme diýen? Delilek gelýär sana. 7 gün içelin delilek gelýär. Ya Allama Tahtawi rahmetullahi aleyh aýdy ve yustahabbu mustahab. İbaret näme mustahab diýär? Mustahab yani näme? Yani ancam mesela tuvav var, ancam mesela günahı yok. Mustahab görüldü. أن يتصدق على الميت بعد دفنه إلى 7 أيام كل يوم بشيء مما تيسر. Çeşim doğru şu bartı şunu okuyup vereyim onun sen ayda mustahab görüldü. Ölüyünü kabrına caylanından sonra ölüye sadaka vermeklik ta 7 gün geçerli. Her günde özüne müyesser bolan miqdarı. O miqdarı iki taraf öz başarıya ol miqdary ki şu adamy ki gardaşy daýsa her näme ölüpdir. Şunu sadaga berip bilýär. Şunu sadaga bermeklik mustahab görülýär. İbaret taýin etdi müştahida. Näjre bermeldi aldygyn diýdimi? O bu dogan bilen wurel näme aýdy onu taýip kimi de adam berel. Dogan jan näme diýen? Näme aýtjak boldun? Wa aleykumselam hoş geldin. Wa aleykumselam we rahmetullah. Hoş geldin. Bagyşly wagtyň aldyk. Osfaý diýen. Hoşluğuna geldim. Men şu doğandan bir soragym var. Bir nefer ölýär. Hop bir nefer ölýär. Ondan sonra şu hanawatysy hala ogludur, doğandır, bir zadyr. Riyadan çyrym. Gelip bir sadagay ançanani berse, ya her iş etse bilmeýän. Aya ulema şol adam riyasından çyrym. Gelip ta'dil hukm dinin edip bilýärmi, edip bilmeýärmi? Maňa jogap bersin. Maňa diýen maňa diýen ýok şol agay subaşaýdy botin ki aýtýar dogry diýär sadaka bermek. Nerede dogry diýär? Kim aýtýar dogry diýär şonu? Men dogry diýemok. Men ýöne gawsy äpserlägini aýdyp botin. O dogry diýär moratdy men dogry diýär. Agay sen dogry diýýärdiň. Men dogry diýär. Jan Agay subaş ejaze ber. Meniň soalyma jogap ber. Aga bir neferin riyasından çyrym. Aya ulema-i ahnaf, olary ki Hanefi mezhep gelip ta'dil hukm dinini berip bilýärmi, berip bilmeýärmi? Hala bir gel bir riýa edipdir. Şoňa jogap gerek. Aya ta'dil hukm dini edip bilýärmi? Sedan gatwes boldy kullan. Aýdýa ki doganmaz sana aýdýa bir nefer taamiyet berýär diýip.
öde elen aydadı. Dur doğan sesin geliyem sana. Sesin gelmiyor. Ne tasvirin koketmiyor. O tasvirin koketmiyor da tarafı. Hes hoşat bende huda bir muşkili vardır şart bir yerdedir. Bugul ağay Ebu Muhammed Faiz aydiye bir nefer yukarı geldi. Work edip bilmedi özünü. Bağışla work edip bilmeyini. Yo şayet muşkilin vardır dedi. Şeraitin icap ediyen eldir dedi. Ustad Yolman ama öz şöyle dedi. Şayet muşkili vardır bende huda. Hop. O doğanımız bilen muşkilimiz yok inşallah. İnne ayet bende huda şu sual senden soruştu. Aytti ki dervaga bir adam neydi? Mesela geliyor bir sadaqa tutuyor bir famili xanavadası ayırlıyor, sadaqa veriyor. Sadaqa verenne necre ver, näme diýer? Riyan hatyrına veriyor. Riyat bilen çürüyüm. Riyat bilen çürüyüm veriyor. Aya ulemayı din gelip şunun merasimli dervaga şu merasimin hukmunu ta'dil edip bilelim diye. Yani şu merasim kullen ta'dil edip bilelim. Hukum verip bilelim şuna. Hukum verip bilmerler ki onu neymiş bilmeyen onu kodatlar ihtimal hukum verip bilmerler. Men onu bilecek ya. Yani bir zade farz bolsa ki ona hukum demi berip bolmaýar. Yani mustahab diýip otindazam. O mustahabe şahit demi ya bolýar diýip bilmeýän. Onu bilecek ya. Bir mesele soracak lazım. Cevap berdi alan tamam. Doğru cevap berdi. Men diýen ki şunu efsane. Alan taamiyet doğrum doğru deme. Sen şunu ol alan bize diýsem belli bolma. Sen alan sen evvel taamiyet doğru däl diýdin. Inne alan ýaňyjy o bende Hudaý diýdin. Yo taamiyet men doğru däl diýmeyim. Ustad Temlim kitabı bilen aýdyp sana ki men öz Ustad Temlim kitabı bilen aýdyp sen şu taamiyet doğrumu doğru däm seň nazaryndan. Ustad Temlim aýtşyndan doğru däp bolýardy. Ustad Temlim aýdypdyr. Şuna şu bende Hudaý diýdim men taamiyet kim elam etdi? Ustad Temlim tanı demi Hafizullah Taala. Berekelle ýaňyja men sana şunu tawzih berdim diýdim. Aga Ustad Temlim gadim şu gepi diýipdir diýdim. Kitap täze kitap ýazypdyr, kitabyň içinde doğru diýipdir. Elam etdi, suharrany etdi, doğru diýdi. Mediýada nämden çim aýyrmaýarlar onu. Peýje Irfan Mediýada da ýazylypdyr. Doğan Irfan Mediýanyň içinde aya taamiyet iman diýipdirmi? Taamiyet iman diýipdirmi? Men aýyr diýeň. Taamiyet iman diýipdirmi? İnşallah yine bir sene fırsatda men näme Irfan Mediýadan näme sana getirip beren kökelen ha. Aslında taamiyet iman diýipdirmi şu taýda? Onu görmeli bolýan men. Onu ken aňlamapdym. Ýöne näme şu matda başga mobilyma alyp birläse aç Irfan Mediýany getirä da birläse. Men ýa-da mobilymy başga sen alan şuna evvel jogap ber bir. Näme? Şu mesele alan bir jogap bersen taamiyeti doğru diýenmi, doğru däl diýen? Men lazımdan şu senin nazarynda taamiyet näme hukum bar? Alan şu bende Hudaý geldi ýokary senden sonra şu taamiyet şu suratda näme bolýar diýdi. Sen diýdiň men taamiyet iştiba diýmeýin ki diýdiň. İştiba däl diýdiň. Men fakat diýen diýdiň taamiyet falan diýdim. Bölüme döneýin. Kitaplarda, bazı kitaplarda ýazylypdyr keraýet bar diýipdir.